Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 8 fevral hepderinem penşenbe günü hoş geldiniz Türkmenistan Demokratik Platformasının kanallarına. Muhammed Ağa, salam aleyküm. Selamünaleyküm ve aleykümselam. Selam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, şu gün biz Rossiyada bolup geçýän siyasi täzelikler boýunça Ilaytada Boris Nadezhdin diýip halk tarapyndan saýlanan kandidatyň ýagdaýy boýunça, ýagny şuňa merkezi saýlaw komissiýasy atkal berdi, ýok berdi, ýani dalaşýarlyk ýoluny duruzdy. Biz şu arada gurrun etjek we şul bolup geçen siyasi netijeler Rossiýany haý tarapa ýani urupdurar we Türkmenistana, Rossiýa şu tarapa gidenden Türkmenistana nähili şoň ýani täsir bolur. Şu arada biz gurrun etjek bolýar. Muhammed Ağa, men başlamak hak bir sany video görkezek bolýan. Şu Boris Nadezhdin kimdigi we näme bolup geçendigini bir adamla ýatladyp ruhsat berseňiz. Men Murada bir jomut men bir hoş habar aýtjak bolýarmy? Aydın. Deme vatandaşlar bütün Türkmenlere degişli, İran Türkmenleri hemmesi İran Türkmenlerinin aktivistlerinin görüşünün neticesinde İran'ın devleti Akkalan kaptanına bir tane şehre kuracaktı, bir garadok. O tak zabırları getirecek oluyordu. Şu İsrail'in Yahudileri Filistin'in yaşayan yerine garadok kuruşuyarak onu da şehittirip bütün ömür o zaman Türkmenleri zabırlı bilen uruşturacak oluyordu. Ervet niyet bilen. İran'ın içinde İran ulemaları, yazıcıları, intelijensiyeti, daşarı yurttakileri durmadan çıkış ettiler. Şuun haber geldi İran'ın hükümeti şu proyektini yerine aldı. Şu bir ulu haber, oğu haber, hoş haber. Men hem aktivistleri şu bilen kollayan adam hareket etti. Öz hak hukukunu korap bilse hiçbir cinayetkar istat edip bilmeye. Men şol için hem halkı şu bilen kutlayacak olum. Şol için öz hakkımı talep etmeyen oňaraydy. Boldum ra. Sağ olun Muhammed Ağa, gatoo habar. Ine hormatly vatandaşlar, men şu Boris Nadezhdin kimdigini bilmeýän bizim vatandaşlarymyza ýürüýte düşündirjek bolýan we şu arada biz şu gün çykyşymyzy dowam eder. Ine ünsürip serdim vatandaşlar. Men size bir näçe videolar okuyayım. Şu videoda ine şu Boris Nadezhdin diýen adam ine şu adam. Boris Nadezhdin bir tane partiýanyň adynyň çykdy başda. Ýöne soň onu halk gollap, bütün opozisiýa gollap şuňa sesler berip, ýeketäk Rossiýanyň prezidentine dalaşýar 200 000 sany gol toplady. Köçelerde soğuk wagtda adamlar çykyp Putin'e garşylygyny we parahatly üçin we awdanlyk üçin bir ine Nadezhdin gol ýat diýip çykyşlar etdiler. Ýagny gol çekişlik boldy, öz seslerini berdiler. Ine men size görkezýän şu Nadezhdiniň öz YouTube kanaly var. Şu YouTube kanalyna siz görbilersiniz. Ine hemme videolar var. Öz bir-birden düşünüp geçdi. Näme etjegini, näme çip öz kandidatlygyny düşünüp geçdi. Ine şuň ofisial saýtyna barsak, şu ýerde 9000 şu berilen 105 000 sany seslerden 9209 sany ýani saýlaw sesleri ýalana çykardy. Merkezi saýlaw komissiýasy. Ine şu ýerde derrew ýazýar, biz nähili şol ýagdaýda nähili çykmaly, biz näme edýär? Şol merkez saýlaw komissiýasynyň pretenziýasyny biz şeýder. 4440 sany sesi biz suwda çykaryp asport eder. 1767 sesi biz ýani notariusyň täze notarius bilen ýani tasdiklar. Ýok, suwda eder notariusyň tasdiklanyny 995 sany sesi biz ýani hemme ýalňyşlary analiz edip görürt, näme bolanyny. 858 sany saýlaw seslerini şol listlardaky ýalňyşlar bir tapjak bolup diýýär we 360 tany ýani 360 tany bu ses ýignen adamlaryň
yankı listlerini biz bağırlar deyip ine şuraya yürüte plan aksiyon değil ya da yani edilecek aksiya ine ömründen düşündür şey diye. Ine ünsüren ine şuraya prezident sayılı olmalı. Ine Serdar Berdimuhamedov da siz şuraya köçe çıkıp adamlar ses ver gör uğuçutlar durup adamlar yankı Novotta durup 24 saatlap ses verenini gördün mü? Yok. O ne öyle? Türkmenistan halkının 70% yankı Serdar Berdimuhamedov ses veriyor. Sübük yalancı Serdar Berdimuhamedov. Bizim saylov seslerimiz oğlan adam. Yine inni neyem çip şu adam öne çıktı biz seyret görelim. Почему я иду на выборы президента? Нем чип мен президент сайлауына гидем. Я иду на выборы как принципиальный противник политик действующего президента. Мен сайлауға катнашкан екі тәк шугунки президенттің алып барган саясатына каршы адам hökmünde. Путин видит мир из прошлого и тащит Россию в прошлое. Putin şu dünya geçen zamandan yani geçen asırdan seyrediyor ve bizim devletimizi geçen asıra alıp gidiyor deyip yine öne çıkan adam. России нужно будущее страны, на которой будут равняться. Россия devletine gelecek gerek diye. Teyade geleceği bütün dünya şu geleceğe dayanar yani ve şu geleceği arzu eder yani bize teyade gelecek gerek diye. Rusya. Şu gelecekte Rusya'dan giden adamlar iyine gelip şu gelecekte, şu devlette teyade olacak Rusya devletine yaşatı gelir yani şu devleti kurmalı. Yani şu öz prinsipiyel tezisini koyuyor. Yine şu men maksadım, objektif. Men yani koyun maksadım. Yine şu maksada men yetecek. Ve şunun yerine programalar gidiyor. Yine şu kandidatın adı Boris Nadezhdin. Yani iki tek dalaşkar Putin'e karşı çıkan dalaşkar. Galan hemmeti Putin'in saylov seslerini qollamak için yani podstavnoy klonlar. Onlardan top yok. Onlar seçim gerek. Onlar yöne yani şu prezident dalaşkarı olup şu işleri edene kaptanın pul alıp koşal bolmak için eden adamlar. Putin'in pabeda getirmek için. Yine Boris Nadezhdin yine Medpuat ya Merkezi Saylov Komissiyası Boris Nadezhdin'i dalaşkar hükmüne registrasyon etmeden yani atkar etti. Vermedi registrasyon etmedi. Yani. Yine 15% saylanan 15% saylov sesleri fiktivni deyip şuna yani basıyorlar. Yine şu adam 15% saylov sesleri fiktivni değil. Sebebi komisya yani merkez komisya oturup nokot bağlap şu sesleri taptı. Yine şu mu yani 15 gün ya 30 gün müçverli vakti var. Şu merkezi saylov komisyasına karşı iş kadetti olmak ve şunu yenmek vakti var. Şunu yetişti 8. Mart'ta bu toruya şunu yenip ve 8. Mart'ta merkezi saylov komisyası ya bunu tasdikliyor ya da bunu doğru atkar ediliyor. Şunu soru yapılıyor. Yani şu yerdayda Boris Nadezhdin görüşüyor öz hakları için yine şu adam Rusya'nın gelecek prezidenti bolup görecek bollu. Eğer şu dalaşkarı eğer de Merkez Saylov Komisya registrasyon etse dalaşkar hükmüne hükmantı uğrattı utıya. Putin'i utıya. Yine şunun için Merkez Saylov Komisya Putin'in eline bolonsan şunu her türlü tipte atkar edip her türlü tipte şunu dalaşkar hükmüne registrasyon hatava almaz yani şirketler öyle diye. Yine şu yani görüşler gidip dur siyasi görüşler Rusya'da yine biz şu arada herhalde gurur ederiz. Muhammed Ağa siz beğerde mi? Beğerde. Muhammed Ağa. Şimdi size birinci sorumma siz ne fikir ediyorsunuz? Şu 200 bin ses yığınadı şu adam. 105 bin sesi onların saylap 105 bin ses etti. Yani sesler sayladı ve Merkez Saylov Komisyası etti. Şöyle dedim bunu 15% bırak 9.900 neyse tane sesler yalan sesler deyip şuna yankı dalaşkar bolmak için hatava almaktan
bunu yankı boyun çektiler. Indi şu ýagdaýda senin pikirin näil? Şu adalatly yankı atgalmy, adalatly şuňa yankı retmi ya adalatly diýämi? Ya da şu ýerde siýasat barmy şuň ýerinde? Näil pikirin ýa? Gözde Murat yani nemesini şoň tezislerini okudun da maksatlarını şu ikincisinde gowzadaýdy ya. Ortaýadyň häzirki siýasatçylary diye dünýäň siýasatyna 19-njy 20-njy asyryň siýasatlary bilen teretýärler diye. Yani öňkü döwürde, mesela 19-njy asyrda her bir döwlet güýçli bolsa, beýleki döwletler basyp alýar. Siýasat şoňky, näýle sen güýçli bolsaň, güýçli ýaraňa dayansaň, näýle basyp alsaň, näýle hyýtyr bolsaň, öldürseň, sen ýurtlary öz golatyna alýar. O zaman olar öz koloniýaň edip saklaýar. Ortaýada şu dünýä şäherki siýasatçylar dünýä garaýşy. Biz diýä dünýä başgaça garamaly. Başgaça garamaly näme? 21-nji asyrda inni hiç bir ýurdy baryp basyp almak gerekki. Inni neft bariyerlerini barıp saldatlarına uğratıp nefti kaçatıp alıp gelmek gerekki. O Berdi Muhammed her yana barıp hayiş edip öz neftin gazını satacak oluyor. Basıp almak gerekki. Sen onları çıkartmalı, özün satın almalı, bollu dünyanın nemesi ütkü değil. Şunun için dünya 20. asırın siyasetçilerinin noktayı nazarından karamellerde häzirki wagt. Inni sivilizasiýa ösdi, inni biznes ösdi, inni finans boy kampaniýalar dol oturan yerinden Amerikan içindäki aksiýalar satyn alıp, Amerikan biznesmenleri ýany senem Türkmenistanyň içinde oturup pul gazanyp bilýär. Bugun dünýä gerekdat näme parahatçylyk. Dünýä gerekdat biznesin gorkýandady, iqtisadiýatyň gorkýandady uruş. Şol için parahatçylyk bolsa, dünýäde kanunlara hemme döwletler hormat goýsa, şolary hemmesini şoňa boyun edip bolsa, ne koronavirus bize bela hukmunda bolup biler, ne bizim dünýäň ýüzündäki düzgünleri bolup biljek adam bolar. Şol için dünýä gerekdat häzir. Şu dünýädäki bar kanunlara hormat goýmaklyk. Dünýä düzgünlerini kabul edip, dünýä bilen işlemeklik gerek. Şol için bu da diye men ne dünýä bilen işleşek diye. Ýewropa bilen, Amerika bilen bizim dawamyz ýok. Biz gaýtam sivilizasiýonly döwletler bilen aramyz gurnajak diye. Bir şu ikinci nemesi şuň üstünde ýeminle. Indi ulagaň Murad aga özüňizden bilýäňiz. Nadejdenin ara çıkmagy näme ähmiýeti bar? Ve uruş başlarına Ort halky bir näme zakaldowun ýana hiç kim sesini çıkarmadı. Bir tofar jurnalistler gatlabad ola kaçıp gitti. Galalar ýugurdyň içinde kakbut töşü uruşy gollayan ýanaklar. Ukraynalar qırıp başga bir azat özbaşdak döwletiň üstüne ýurtlar çoldy, hiç kim sesini çıkararak. Dünya diye näýli bu ortlu, şu ýa ortlu, korkak, şeýle inteligensiýalar var, hemmesi şeytirip durlady. Häzir bir adam ýöredi, öz içinden, öz siýasatdarlarynyň içinden, parlamentleriniň içinden, ön primer minister bolany bilen dost, bule işleşen, şola bilen hemişe 30-40 ýylda bile işleşip gelen adam içinden dörep Putin stop diýdi. Şunun nişaniyeti birincisi. Yani ortaýadyň bir tofar siýasatçylary Putin'in alyp barýana karşı. Ortaýadyň bir tofar oligarklary Putin'e karşı. Şonun ofitsialny ýurdyň içinde zaýawy etdiler. Registrasiýa etdirdiler. Yani 200.000 sany ortaýadyň içinde, ortaýadyň grajdanlary soğuň içinde oçurda durup biz Putin'e karşı diýip ähleke aksiýa geçirdiler. Şu znaçeniyeti. Indi biz şundan näme garaşýardyk? Şunu registrasiýa ederlem ya etmerlem? Bir tofar adam pikir etýärdi, şunu öz oýunlary ortaýady. Ortaýadyň öz oýunlary şol için ananman falan etmediydi. Eger şol öz oýunlarym bolsa, onu da şola utturdular. Sebäbi näme? Ola pikir etdiler.
şu saylawy legitimist birer yana kavga Putin'e karşı adamla da geldi deyip moşşu niyet bilen arasalan bolmaklary mümkin. Ýöne halkın gorap gelişimini. Mıň birin lozingleri, maksatnamalary, olan garaşan atlar dedi. Halkım şonu gollady. Daşary ýurtda opozisiýa da şonu gollady. Aktiv hemmeden gatnaşdylar. Berde diňe 100.000 tany tette ortaýadyň içinde 212.000 adam oşurda durup şoň golun çekip şoňa tet berdiler. Yani golladylar şonu. Daşary ýurtda 100 şäherden köp daşary ýurtda da oşurda durup şunu golladylar ortaýadyň garaşdarlar. Ýöne olar diýdi bir aljekkä soň bize pretensiýa predýawit etmesinler ortaýadyň düşmanlary seni gollaýarlar diýip. Mıň umuman alsam 300.000'e golay adam ofitsialny golunu çekip adresyny ýazyp öýüniň adresyny telefonlaryny goýup biz Putin'e karşı diýip dünýä abawit etdiler. Putin şundan gorkdy. Ýöne eger men özüm şeýle pikir etýärdim. Может быть ortaýadyň içinde köp siýasatçylar, biznesmenler единственный variant şu atlym şu uruşy ýatyrmak. Ortaýadyň ykdysadyýatyny mundan bebek pese düşünmesizlik üçin gelin Nadejdi'ni çıkaraýlar. Nadejdi'yle gelsin Putin'e bir garantiye versin. Şonu aýtdym, Nadejdi'nin öz programmasyna aýtdy. Putin'i biz ne gaz suda verecek, ortaýadyň prezidenti hökmüne garantiye de berýär. Goý hökümetin gollugynyň asagyna galan ömrüni pensiýede geçirsin. Hükümetin içindeki işleyen adamlar var. Onlara da belli derecede garanti verip parakatçılıklı Ukrayna bilen mirini saglaşynyğa gelmek niyeti vardı. Şolun ortaýadyň yedinsvenini mirini ispasyny etdi. Eger şunu edibilen bolsadylar. Ýöne häzirki şunki beren informasiýada inni ýankyny kandidatlaryny kabul etmediler, registrasiýa etmediler. Yani ortaýa inni konkretni bir zada geldi. Biz ya şu uruşu yeňeriz ya da dol dargardy. Putin şu niyete minni şu anda. Yani ortaýadyň ýagdaýyny öňküden hem beter sırçırımlaşdyrýar. Ortaýadyň ýagdaýyny öňküden hem beter elbet ýagdaýy ýetirjek bolýar. Ýurdy grajdanski uruş elçek bolýar. Men näme üçin grajdanski uruş diýär? 2 milyon ort inteligensiýa daşary ýurda çykyp giden bolsa, indi 200.000, 300.000 tane gol çeken adamlar var Putin'in karşısında. Ola da potansiýalny Putin'in düşmanları olaram aýyrmaly. Olaram aýyrjak bolsa, ola da karşılık görkeder. Halkam öňkü halk däými. Şol üçin ýurdyň içinde ofitsialny ýurt 2 lagara bölünýär. Putin'in tarapdarlary, parakatçylyk isleýän, uruşu islemeyen Avrupa bilen ara gatnaşyk açyk bolýar. Häzir ortaýa şoňa barýar. Putin'in niyeti şu saýlawda 90% halkyň sesini alıp men legitimni şu halkyň prezidenti diýip gepleşiklerde bütün dünýä anandyrjak bolýardy. Biz bilen siz gepleşige geçmeýärsiňiz. Bizdiňe meňnemekde bütün ol halkyň maksady Ukrainany yeňmekde. Şol üçin neme krepke pozisiýada gepleşige barjak bolýardy. Indi görer, ýurdyň içinde saýlawda nähili bolýar. Ýöne o maksadyna ýetip bilmeýär, sebäbi ýurdyň içinde 200.000, 300.000 adam ofitsialny köçe çykyp Putin'in karşysyna gitdiler. Ortaýadyň bir tofar oligarklary, bir tofar siýasatçylaram Nadejdi'ni gollady. Düşnükli. Muhammed ağam, ol düşnükli. Siz gowy ýanky detallar bilen düşündirdiňiz bolup geçen zatlar. Ine men bir zat belläp geçirdim gelýär. Nadejdiň utmasada döwleti 2 böldi. Öňüm 2 bölünüp doýyn ýanky şol gara liniýa ortasyndan geçen wagty. Nadejdiň Rossiýa täze ýanky özbeşiklere taýýar gitjek ýol şol we şunu ýanky kim şu ýol golýan bolsa üýşüň diýip öňe çykan adam. Gaty dogry berläp geçdiňiz. Elbetde Nadejdiň gelen madyna demokratiýa zat diýip gelse
Şol öňkü Sowet Soýuzy döwletleriniň arasyndaky iň diktator döwleti, diktatorlygyň ýa fundamenti Rossiýa döwleti. Şoýra ýa diktator fundament döwlete baryp, men demokratiýany gurjak, Putin tutsak etmeli zat diýse, ol hiç wagt bolmaz. Muny ýa hatda saýlawa registrasiýa da etmeliler. Başda edişler. Bu bir strategiýa, taktika saýlady. Ýa-ni şol men ýuwaş-ýuwaşdan şoň kellesini ýypalap bir şöýra barsam bolýa. Oýra barmam içinde ofisiýerler we generallar we bir topar FSO'da, FSB'de, GRU'da, ýa-ni içeri işler ministrliginde, daşa işler ministrliginde, ýa-ni MHM işler ministrliginde hemme ýerde generallar we bir topar adamlar we o Türkmenistan döwleti ýalylar. Türkmenistanda näçesi 20 40 etse da ul döwlet, şonuň üçin muny ýuwaş-ýuwaşdan içine baryp düzeden diýip çykyşyň. Şu strategiýany aldy. Hatda şu strategiýa başa barmady. Ünsürüm bolsaňyz. Ýöne buň gowy eden zady şol adamlary, ýa-ni Putin'e garşy adamlary, parahatçylyk, awadanlykçylyk isleýän adamlary üýşürdi şol. Eýem uly gazanç şol. Ul gazanç. Şonku bunda bir Türkmenistanda şu zatlary edilemdi. Ýadyňyzda bolsa biz özümüz registrasiýa ýa-ni danışan hökmüne hatap almak üçin men ine videoda etdim, dokumentlerimi iýerdim Türkmenistana. Pasostva iýerdim şördäki Parijdaky. Türkmenistanyň içinde şolary ýa-ni peçat etdirip bir adama ýürüýte ýa-ni saýlaw komissiýa eltdirdim. Şonda da biz danışan hökmüne almadylar, jogap bermediler. Biz badyryňam aýtmadylar. Hemme zat kontrolly. Biz istendik strategiýany ulanan bolsak, biz şöyle goşmadylar, tanmadylar. Sebebi Türkmenistanda kanun esasında şol iksan diktator çalyşyp bolmak. Ýöne biz adamlar galdyryp Rossiýadan iň daşda nokat bolan Türkmenistanda şol zatlary edip biler. Men pikirimçe. Sen näme pikir edýäňiz? Şol Türkmenistandaky hökümeti, bandit hökümeti, Niyazowy öldürüp gelen adamy çalyşmak üçin, halkyň problemalaryny çözmän, öz şäherini gurup gelip pullary ugrulak gelýän adamy çalyşmak üçin haýsy strategiýa, iň gowy strategiýa? Şol ýa-ni Nadejdyň ýaly kellelerini typalap, içine girip, içinden ýarmak strategiýasam ýa bir ýaly açyk aýdyp, açyk görüşmek strategiýa. Haýsy amatdy edil Türkmenistan üçin? Şonu bir aýtsaňyz. Murat, biz bura ýa-ni Ortaýadyň nemesine geçeýlik bende. Nazarbayev şu diktatorlaryň bir ýerde şu özüni halat etmek üçin, özüni inne afuda ýaşamak üçin akylly da. On Sovet diýen Tony Blair, Angliýa premier ministeri öňki. 10 milyon dolar verip şonu Sovetniýe edip aldy. Şol üçin aýtjak bolýanym, Nazarbayev özüni halat etmek üçin, şol Kazak başçylığından halat etmek üçin näme etdi? Öz ýegerlerini, dogallaryny türmäge basmagyna razy boldy. Şolary türmäge bastyrdy. Ýoksa hiç şu Nazarbayev görüp oty. Eger şeýle gitdi ertekün onu Saddam Hüseyin ýana geçecek. Gaddafi ýana geçecek. Yine beýleki diktatorlaryň gününe düşer. Şol üçin ýuwaş-ýuwaşdan özü hökümetden gitmek bilen boldy. Ýöne gitjek bolsa bir topar kynçylyklary bar. Getiren garnaşlary bar, oğurluk eden. Olar näme etmeli? Olar muňa kulak asyn. Şol üçin hem olar çykyş edip başladylar. Hemmesini türmäge bastyrdy. Neme Tokayev uly kömek edip oty Nazarbayew. Şolaryň belli proyektleri şol. Men ýuwaş-ýuwaşdan gideýim, sen bol, ýöne maňa garantiýa ber, maňa zat diýmän. Şo garantiýany bar. Bir dünýäde adamlaryň taryhynda hemmesinde bolan da. Wende Ortaýadyň öz içinde. Gorbaçowa garantiýa beren Yeltsin. GKÇP bolanda getirdiler, garantiýa berdiler, gol çekdi gitdi. Gorbaçow, wende olar. Ondan soň Yeltsiniň özüniň hem bir topar nemeçilikleri vardı. Tutacak başçak olan basıp oturmalı. O devirde işler devirine hükmen kemçiliği var. Eğer başka yolla bilen hükümet Yeltsin vermeli olsaydı Yeltsin hem türmeye batardı. Gurrumsuz. Şol için Yeltsin hem Putin'den garantiye alıp
Gitti Putin şoňa garanti berip geldi hökümete. Inni Nadejdi'ne bir gowy şu atlı mümkinçilikdi Orsiýada halat etmek üçin. Urşdan diýmek üçin. İktisadi blokadadan çıkmak için, biavırayçılıktan çıkmak için en koyu mümkünçülükti. Nadejdin şu garantiyani Putin'e berip bilýärdi. Putin'in ýanyk çinovniklere berip bilýärdi. Hükümetin içindeki işleyen, urşu kollayanlara şu garantiyani berip bilýärdi. Dünya bilenim düşünüp bilýärdi. Ýöne şonu etmediler. Inni. Şunu yanak mesela Angliya, Büyük Britanya, hola şahı Hadramuti, şu şahının cinayeti yoktur diye fikir etýärler. Neçe koloniyalar vardı, neçe kırdırdılar. India'da hem yerde alıp at vermeli. Yöne ola da şun yanak yuvaş-yuvaştan kanunu üyütgödüp özlerini azıcık parlamoçya alıp da hükümet dolandırışını parlamente verdiler. Hem sağlıklı hem parla yöne esası iş etyen, yurt dolandırıyan, siyaset üretyen parlament. Şveçya'da şöyle, Danya'da şöyle, hem Avrupa yurtlu şu prosesten geçerli. Yani parakatçılıklı yuvaş-yuvaştan demokratiya geçen devletler. Revolüsiye bile gelip demokratiya geçen yok Avrupa'da. Hemmeti şu proses bilen geçen. Şol için bizim yurdumuzda da biz şu maksat bilen sen özün aktif katnaştın prezidentlik saylığı. Yani bu akmaklar şonu düşünmediler. Eğer şola size ruhsat veren olsalar özlerine bir mümkünçülük öğretiyadiler, özlerini halat etmek için. Siz şona garantiye verip bilerdiniz. Siz dabrovolunu git, sen maşgalana da attıyım yani, hiç olma. Şon yanıp dünyada bağ, hem yerde de bağ şu tecrübeyi bilemedik biliyorduk. Yöne bir tofar akmak, nadalış Putin'im şolun biri. Şu görüp otursak da hadir şu. Bula ta maşgalasından dinyan çala, ta ölyen çala hükümetten gidesi gelene. En sonunda da kalk şolun damağın çalıyor. Hem yerde de bolon şu. Şol için bizim yurdumuzda eğer şula aklı yerine olsa onu hükmen yuvaş-yuvaştan yol açmalı. Halkın aktif siyasete katnaşmağına, aktif sayılavlara katnaşmağına. Eğer şu yol vermese, halk ona dürlü yolla bilin şunu ayrıya. Gurrunsiz şola. Hiç olmadı özünün niyazı öldürüşüyadak, buna bir öldürür. Yaşım oğlu şunu öldürür. Gurrunsiz. Şuna hiç vakit çekişip koyduğu oturma. Yo, o düşünüklüyüm Muhammed. Bizde en amatlı yolu halkın ayağı kalmalı. Ben hiç illi direği yok. Putin yana duyacağım yok. Ön Putin diktatörler olur. O yardayım yok olur. Öyle olmadı. Dünyanın üntem diktatörlere eyyem. Kim Putin'i yakaylaştı derre on blokada salıyor. Günne şu takbar yerle gel. Olara halkın karşısına istat ettirtmerler. Şunu berk adını da sakla. Eğer halk mastava ayağa kalıp başlasa, ondan dine edip bulan diktatörü edip bilecekler de sen adat taylığı yol ver. Senin bir bölük bulup kalarsın hükümetin içinde. Geldi. Gittin sana garantiye vererler. Bizim yurdumuza gel ben seni taklayın diye. Şol için halk ayağa kalsa biz aktif hareket ettik. Biz hem taraftan kanun esasını öz hak hukuklarımızı talep edip köçe çıksak biz şundan değinmek bir günün içinde. Bir gün. Bunun hiç direği yok. En yakın adamlar için düşmanı. Dün Aşgabat'ın prokurorunu türmeye bastılar. Yine bir yerin türmeye. Ne için? Bula hükümet eğer pul tapmasa o zaman prokurorlara borç alıp başlıyor. Barın pul getirin diye. Hükümet işgallerinin aylığını veren. Ministerle neçe illa keyfi kök pul uğurlayıp yoran adamlara getir. Yananca pulun getirip ver diye. Bercekke oldu, alacak oldu, türmeye basıyorlar. Türmenin içinde o zaman ellerinden alıyor. Şol için bu hükümet hiç kime gün vermiyor. Şol için hükümetin içindekile de şunu doğru biliyorlar. Şola da bir moment taptılar. Temboliye inni. Mın ıslabılığını biliyorlar. Öz diyana ve ölür şeyana ona öldürürler.
Doğru diýär Muhammed ağa. Ine terdim. Şu neçeli Rossiýada soňky 32 ýylda, ýagny Gorbaçowa Yeltsin garantiýa berdi. Gorbaçow imsim ölmän, öldürilmän gitdi. Yeltsin'e Putin garantiýa berdi. Öldürilmän gitdi. Indi Putin'a 5-nji sroga gitjek adama kim garantiýa bermeli? Nadejda garantiýa berdi, aýtdy. Men konstitusiýa boýunça Putin tutup daşyrda iýermene hakym ýok. Konstitusiýa boýunça Putin Rossiýanyň grajdany, men oňa hakym ýok diýip ona garantiýa berdi. Men gowy dinledim şoň çykyşlary. Şoň üçin gowy şans bady. Gatdor diýen Putiniň gowy şans bady. Nazarbayev şunça ýyllar kezzapçylyk edip döwlet dolandyryp arkyň gidibildi. Akylly gitdi. Indi Gurbanguly şunça ýyl kezzapçylyk edip gidibilmedi. Oğlunu getirip gaýtyp öz maşgulatyny prigorit etdi. Ýagny bu roşda onu has betbaşçylyga saldy. Bular pikir edýär, gaty dogry bellek geçdi Nadejdyň ötün asyryň gözleri bilen şul asyra seredip, häzirki güne seredip, bizi ötün asyra akçak bolýar. Ine şol ötün asyryň gözleri bilen seredip, ötün asyryň sistematyny gurjak bolýar. O mümkin näme? Sebäbi häzir Gurbanulyň siýasatyna garşy Düýeci, Gurbanow ýa Akbel tapar däl, bütün dünýä işleýär. YouTube, sosial medialar, her bir yerde, her bir dünýäň künjegine bir çykyp öz haklary boýunça gurrun berýän adam eýýän garşylyk görkezýär Gurbanowyň alyp barýan ötün asyrky siýasat strategiýasyna. Şoň üçin bular utulýar, bular gitjek ýeri ýok. Bular häzir soňuna geldiler. Men gaty dogry bellek geçdiňiz, gen gördüm Gurbanyň ogluny getirenine. Sebäbi gow gidibilýärdi. Şansy bar 20-nji ýylda. Aýdyşýaly. Şonu ulanmatda ogluny getirip gaýty betbaxçylyga sokdy maşgalatyny. Ine şu realiýada häzir Türkmenistandan. Inni Rossiýada. Murat, ol gitmeýärdi. Şu bizim protestimizden korkdy. Odam iyi bolmady, bir adamlarda bir zat üýtgeýär diýip anam döredeýin diýipdi ony. O pahyr korkup etdi ony. Şol üçin ton gördi indi ýene hökümet öýeden ýene ýegerler hem gelmiş bar. Ol korkup etdi ony. Tamam. Men Türkmenistandan habar aldım şol ýanwarda 2020-nji ýylyň ýanwarynda biz 15-nji ýanwara protest belledikde. 14-nji ýanwarda gaçyp gitdi. Onsoň ýanky ýanwarda ýerli organlardan adamlar aýtdy. Biz sizi bir seriozna biz hata edemiz opdyk ýöne. Gurbanlyň gorkuşyny görüp siz hakyky güç görkezdiňiz. Gurbanyň doğru. Şonu biz görüp hakyky halkyň güýji bar eken o. Şular çykyş edýär, halk dinleýär. Gurban gorkdy şolardan ýanky şonu gördük diýär. Şu ýerde azajyk şans gerekdi. Şöyle ýa çalışma bolýar diýär. Gurrunsyz bolýardy. Aýtýar, gurrunsyz bolýardy. Şoň 25 bin adam bana seyretýärdi. Kulak, men YouTube kanal 25 bin adam seyretýärdi. 35 bin adam bana kol çekip lider diýip belledi. Ben bu ne adam hiç gaýdy ömründe gören açyk. Ömründe gören togy diýem. Seni barıp o mitinge çağırıp ölýärdi o oyuncakda o şulatlarda revolüsiýa bolýar. O 40'larda näme 200 adam birinci prezidentini gaçyrdylar. Akayev gaçyrdylar. O hemme ýerde şol üçin oyuncaklar da. Halkaman ya, seret ya, idarlaya, kıygırvoti, hemme o korkup berdi da. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, edil ertir. Edil sagat 2-den turunda 9-da 3 köşmeler bolup biler. O bize bar. Gurbanguly baglylar şu zatlar. Ünsürüm, bize bagly. Sebäbi Gurbanguly Berdimuhammedow gaty gitse bir 200 sany ýallaklar çepekçilik bolýar. Olar pul üçin halk galsa şular birinji bolup şonu gömer. Muny gollayan ýok. Doğan garnaşyny üşürüp şeýle diýär. Indi bizim üçin öz janyny berýärli ofisier galmady. Hemmesi bize garşymy. Indi biz öz tohum bolup özümüzi goramasak bolmaýar. Ýegenlere gidin restoran barlaň diýip iýberen adam şol Gurbanguly. Olan baryp arkasyna Gurbanguly duran soň baryp
Yani gowrul ayaly urýar şöyle. Barın öýüňizde dağın näme oturýarsyňyz diýip. Te adamlar kafede, restoranda üýüşüp dilleşer diýip şondan okýarlar. Köçede dagy dilleşäýse gün gaçýarlar şol. Şol ýaly biz şolara hop görediýär. Bizim güýjümiz agzybirlikde. Halkyň agzybirlikde. Ol opozisiýa agzybir bolmaly zat siretmän o zatlar. Yo, olay. Ýaş adam agzybir bolanyň aşagda agzybirlik ýok. Aşagda agzybirlik bolmaly. Aşagda Murat, bir ben bir şuların zatına aydayım. Bilme. Ortlu, ya hemme ağdalı değil. Şu Nadejden gelmekle. Nadejden mesele hemmesi bilekte kollap başladı. Şimdi bu çünkü bir halkın hareketi, o yukarıdakileri birbirine uruş bolup, fevüş vermeye bir olmalılığını belli diye. Halk hareket etti, onu mecbur. Yoksa da halk üstünden depelek geçiyor. Elbette. Ine üns verin. Ine misal için Muhammed Ağa ya men ya iki bolup biz protesta çağırdık. Türkmenistan'da halk galli. Inanın gelli karizam galıp qowlar, Akbel Saparam, yanki soyun fıkliğim himmeti galıp qawlar. Galıp qowlar şonu. Inanın. Ine birleşik. Bolmasa gelli kariz filan devleti karşıdaş. Bolmasa soyun fıkliğimi filan yanki gelli kariz karşıdaş. Karşıdaşlık gitti ya. Yok başka da çıkacak köpeleri hedir. Aşağıda çıkışlan. Hemmemiz ağzı bir bolýar. Hemmemizin maksadımız şul Gurban Guly kezzapdan döwleti azat etmek. Ya şul häzir paçalığı var ya. Men keypini aýtmadym ýalňy. Habarar geldi. Gurban Guly Gorjodan başlap ýaşlyga çelli arkadaş şäherini etap gurkutjak bolýar. Gatýada bir yanki paytaqty etjek bolýar arkadaq diýip. Eger Türkmenistanyň paytaqty arkadaq bolsa, arkadaq Gurban bolsa, watan onky. Bize zat galmaýar. Häzirki Gurban Gulyň ellerini, aýaklaryny we başga yerlerini ýalyan MHM terroristlara, Paris zombalara ýene bir gerek düşündirýär. Biz watany gidirsek, günä Gurban Guly däl, siz de günä. Siz Türkmen halkynyň owadyny aldyňyz. Siz Türkmen halky saklap dursunuz zınjyr bilen. Gurbanlyk saklanok, on başaran poky ýok başdan. Şoň üçin gowşan adagy halk galanyny tutup akydyp çay berip dadyp suw berip goýberin, oňorýan, gaýrat tutulmajak bolup bir may berin halka. Ön gömýän bolsaňyz, öldürýän bolsaňyz indi may berin. Ola adamlar özüni riska koyup sizin geleceğinizi, sizin çağrının geleceğini görüşüyor. Düşünün şu zatları. Onu yalan bir tupoy olmalı. Yani tupoy komandada işlep Gurbanly ya tupoy olmalı. Men näýse düşünürjem bilen bilemok. Her dilde, her şekilli, her dereceli yani düşünüşler ettik. Size. Indi düşünäýmeli, hop sen bir Türkmen bolsaň düşünäýmeli. Murat wede şu ortada kalmar diýdiler da. Görýän olelek 200 000 adam adyny ýazyp. Ýaşaýan tilwurlaryny goýup bola Putin'e karşı. Ýoksa uruşa karşı bolmak Ortaýanyň kanun boýunça türmäge gitmeli. Türme näçesin tanlylar. Men näme diýjek? Halk düşünýär, düşünmeýär. Bular da moment götdi. Ha, moment. Bir özüň ağlamaklıklar halk düşünmeýär diýip. Halkyň içinde hemme zady bar. O gorkýar. Biziň halkymyzyň günäsi näme? Öz gaharyny nämeden çykarjagyny bilen. Ortagym da şu cinayet etýärler gör. Arkaýyn oyun ogurlap ya, arkaýyn bir polisiýa. Bilýär şu cinayet etýär, bir ýerini taklap pul alýardy. Şu cinayet şu. Şu bilýär şu türme etmelligine şol şey. Yani onda diýär, gorkana ol. Ya yine biri. Şu viziyatka bermegiň özüm cinayet. Viziyatka bermegiň özüm. Onda da berýärler. Özlerim paçkalap dollar berýär. Muhammed Ağa. Türkmenistanyň içinde ýaşamaklyk öz cinayet. Türme şol. Yani onda diýär. Şol üçin biziň halkymyz gorkak diýip yani en soňky gorkak diýip pikir etme. Onu ýanakda. Yüreklem bir öldürýär, ogurluk etýärler, gözüni cinayet etýärler. Gurrunmämen üstünde. Bu maňlaýa gara halk, maňlaýa diýenim yani halk şeýtdile de gorkudyp. Siýaset bilen işimiz bolmasyn. Hukumet dolandyrýarlar, ay ola ogurlar da der işimiz bolmasyn. Ýöne iň soňunda hemmämiň durmuşy bize geldi. Bular betbaxçylygyň nirdenligini bilen.
Bizim bir bedbahtçılığımız var. Aha şu karamlarda tokum. Şundan deyin mali. Biz eğer şundan deyinsek, biz yurdun iyiyeti. Gözde oneleke neme, Şvetsiya, Norvegiya. Bizim halkımız yani 6 milyon halkı var. Neftinden, gazından gelen pulunu bütün halkının hemen adının için ediyordu. Son gelen pulu bütçete koşana, oğlan cay vurana, oğlan bina vurana. Şolar koyuyor, bir spesyalistler dörediklerle şu pulun, gelen pulun 15%'den dine dünyadaki ulu kampanyaların aksiyelerini satın al, sondan gelen pulları halka paylayan. Ola Arap devletleri. Neftin kanun pulundan halkını. Bizimki bu haramzada şöyle aydım aydıya keyip çekiyor. Putin'e veriyor. İstenlik bir daşarı yurtta bir şuna kömek edip bilecek kolu var pulunu döküyor. Şuna ay ortayanın tülü diye niyeti var o mirdi. Yörüyte pereda çok o yaş haramzadaların etken işleri oldu. Bizim baylığımız şuna ötüyor. Ey sen akma. Sen bir öldürme. Sen özgünün ovalçık olup Türkiye'ye edip kul olma. Birinin bokunu keseklen bokunu süpürecek olma. Bir derek özün daşarı yurtta kötep verme. Ola yurdun içinde baylığın şuna, şu baylığı sen ev olmanın sebepkari haramda şundan değil. Şunu eğer halk kellesini salbilse bizim halkımız gayratla eder mene. Bizim emrolumuz şundan var. O, aha günahkar. Şu hiç kim. Şuna ayrıydı. Doğru. Muhammed ağa, gattor belirtmiştiniz. Bizim halkımız korkak değil. Sebebi Türkmen halkının 80% daşına çıkıp cinayetler ediyor. Şeyler ağır cinayetler ediyor. Ona yürek gerek. Yine doğruydu. Menem şu bir yerlerini vuruşmalı zat bolonsa dakansa gidişkiyen olun. Yine şöyle yap cinayetleri. Korkan etmeli. Şöyle ediyor. Men baran yerinde gürleşenle düşündürgen senin haberin var mı şu cinayet iş ediyen? Ay ne mi ederler? Katı ise deport ederler Türkmenistan'a giden. Kullanı derler. Bu düşünen oğlum. Şu yerde tutulur, türmeye basılır. Ay türmeye basılır, nakarmaya ederler. Yaşayan caimin Türkmenistan'ın caimden uğudun. İçinde hem de rahat. Şuraya yankı men görüyen ne olanları? Avrupa'da da ulu cinayet işler ediyorlar. Men Türkiye'ne gururunu emedim o. Demek bunu korkan o. Demek bunu yalnızca bizim vatandaşımız bellek geçti. Geçen efirde. Murad ağa şunu bilimsizlikten şunu geldi. Doğru. Bilimsizlikten. Ve bilimli yollan, yürek bilen oklar. Bunlar bilimsiz yollan. Yani gadagan yollan. Yani korrupsiya yollan. Yani kanun bozuş yollan. Yürek öğrenip şampiyon olanlar şular. Tecrübe yok da şey değil, tecrübe yok. Tecrübe yok. Şoň için yani düzgün boyunca hareket etmeyen bilen oklar. Türkmenistan'ın 80% şunu bilen ok. Şoň için şu günne. Eğer her kim haklarını gorap başladı, nägeliklerini ayıp başladı, MHM de çekiliyor. Türkmenistan prezidenti tam at şapmanı koyuyor, arkadaş şehrini kurmanı koyuyor. Hem de adı besediyor. Bilen yok. Birine düşündürecek olup, cemiyeti östürecek olup, bir neçe yani videolar vurnuyor, bir neçe bilimler veriyor. Bir neçe yani cemiyet düzgünler düşündürüyor. Bir neçe son düzgünler düşündürüyor. Yani yeterlik değil. Bizim videomuz paylaşılan bizim videomuz Türkmenistan'a barıyalı eden oklar, bağlayalı YouTube'ları, opozisyon kanalları bağlayalı, saytlar bağlayalı, kıyım oluyor. Yine şu bilimleri birbirinin oğrayın, göçürüp, birbirinin USB bilen paylaşıp, şuraya üskütmeli halk eden okşuyor. Düşünen ok. Bunu qaytip yoğay nämen urun ediyen gowy sen maňa ýa-ni kime näme bermeli? Men şu avantaj almak üçin kime näme ziyatky bermeli? Şonu ugrut diýerler. Qaytip bular korrupsiýany östürip, bize korrupsiýa ýoluna näme mundan beter östürip bolýar? Korrupsiýa ýoluna şonu ugrut diýerler. Şonu diňläp bir gülkin gelýär-de, şular ermek ertekide ýaşap bir sowut bolup galan adamlar. Men bir tavot diyetmem gelena. Prosta bir korku var, bir derek kala deyip da hükümet bilen işim olmadı deyip da. Düşünýärmi? O zaman özlerine yekem kadiyen.
bir öyle şeylem kay. Şu Ortiyadın içinde de şu halk yeke muhatip uruşun karşısına çıkış etme. İnni gördüler yeke de gördü. Şimdi ben aytacak olayanım şu at bedin çıkış etmeyilmedi, şu atlar aytmağımız, aktivistlerin dürlü yolla bilen çıkış edip aytmağı, dine şu at bilen, siz yekede. Şol çinem köpelip var ya. Hükümet hem pulunu karamdağdaçılık et ya şu oğlanları birbirine oluşturacak böyle. Hem mekanizmalarına ayrılanıyor. Hem şu neftten oğurlan pullarını şuna sarf et ya şu oğlanlar oluşturacak böyle. Şol için bilin et yani işimizin znaçeniyeti, ehmiyeti yaman ulu. Ulu. Şol için biz şunu devam ettirmeli. İnni gönder. Ben yine burada bir çekecek olayım. Gönder şu Avrupa devleti. İnni adamın kovu yaşayan yurtları değiller dünyanın yüzünde. Hayfi yurtlar. Görün Avrupa, Amerika, Kanada şu yurtlar stabilni adam hukuklarına hürmet koyan, kanunçuluk var, adat tayloğu geçirilen, korrupsiya usilimini göreşliğe yok derdir, bağdır, yöne hem mekanizma şun karşısında göreşmek. Şun halkının aktivliği için. Sen dine ben bir yara kalıp şunu ayırdım, erti gün baktı olur diyor, o yanlış, onu yanıklat diyor. Sen çağanım şunu öğrenmeli, protest etmeli, koça çıkmalı, sen daykallan hakkını nimet çok olayan, bari gitti o otla musurları emmez. Et yerle. Bir kara bir dat dedim, ben hakkıma dat diyemedin. Askerim ya bu karalığım için. Bütün şehirde maşinleri yak yani. Hükümet sayılovlara da yol veriyor. Metbuat adatlığı var. Onunla da asker mesinçilik edecek oldu. Bir tane başla göte oklu bir polisiye de askermen bir karanı cinayetkar ödedi. Parlamoçiyasından ıslığı tırplaya edip ölürse bütün halk koça çıkıp şehri yak yani. Bu şunu bizim oğurmalı. Şunu biz çağalamada da geçirip bilsek. Şunu biz öğrensek biz yurdumuzda iyi de çıkacak. Yurdumuzda hiç vakit korrupsiya da olmaz. Yurdumuzda talab edilmez. Yurdumuzda çep gözüyle tereddüt bileyenem olmaz. Alo. Doğru Muhammed abi. O da İsrail'in içinde urş gidip otuyor. Urş. Öyle günle miting var. Ne için? Şu miting et yerle fikir ait ya. Hey. Bizim çağlamız şu tadı yetiyor. Haberda birinci stratejiyen şu olsun. Sen öz şahsi befidine gidip bizim çağlamı öldürecek olma deyip Atanyagan öyünün önünde günle miting var. Günde görüp otu teröriste çözdürüyor. Onu da kal. Fikir ait ya. Ne emediyse değilsin düşman. Sen aydıp bilmeli şunu. Hem vatanın korumanın olmalı. Doğru. Vatanın töymeli. Şu vatan tenki. Men bir soğut yerinde yankı cemiyet bilimleri boyunca. Siyasi medeni. Bir soğut. Yöne bulun soğutlar güçlü. Bir yerde kamiyet etmeli olsa bu şeyle bir varyantlar tapıyorlar. Ya bir etmeli olsa bir kanun varyantlarını tapıp bunu yankı bir kompleks skema edip bunun akıllı yeterli. Yöne kanunçulukta yankı cemiyet işlerine, cemiyet kuruluşukta Türkmenistan'ın devlet kuruluşunda bulur azıcık bir soğut ve hareket edip görünür. Hareket etmeli. Soğudunu güçlettirmeli. Konstitusiyanın yaattan vermeli. Konstitusiyanın içine haklarını yaattan vermeli. Talep etmeli. Yani onunla bir soğut yani polislerin boyun eğiyor. Yani şu da bizim halkımız söylemeli. Şimdi gelin Rusya'ya kayıt gelelim Muhammed Ağa. Şimdi diyelim kirdin. Nadejdin utmodi. Boris Nadejdin. Ne olur Rusya'da sizin fikrinizce, sizin prognozunuz boyunca? Elbette bu zatlar bir teoretik yağdaydı. Hiç kim iyeti siz bu ne kalap bilmedi. Sen şunu idin, bunu idin. Bu versiya hükmünde sizin versiyanız şu bir topar versiya olur. Sizin fikrinizde yine şu versiya gider. Şu versiya boyunca şeyler olur deyip ne fikriniz ne yani? Nadejdin'in ulu ehmiyeti ortayadın içinde. Ortayada iki bölü. İnni öz pozisiyasını açık edip bilecek adamdan tanrı günme köpeler. Günme. Özüm hükümet strukturasının içinde. Nadejdin yeke gelene, Nadejdin bir topar adamla bilen maslahatlaştı. Eğer Putin şu an absolut vlasti eline aldı, Nadejdin'i koymaya.
Nadejdiğini kollarlarım koymaya. Asobinle hükümetin içindeki şu bilen ön işlerle o kliyenke var, ön primer minister hadır, upravdela prezidentinki. Olam seviyasında şöyle. Putin onu otadı koymaya. Ola da biliyor Putin'in onu koymayacak. Şol için hükümetin içine men fikrim boyunca ulu diskusiye giderlerdir. Uruşu yatırmalı mı yatırmalı. Birinci şu hükmen bu işler. Hem обществоda hem yurdun içinde. Ya ikinci var ya evet represiye gider. Yani Stalin derecesindeki represiye ön toçnu olsa da inni Stalin'in derecesindeki обществоның içinde, hükümetin içinde ulu represiye Putin baş koşmalı olur. Ablam yurdu güçlendirmeler de aytam asla bilir. İnni ol Stalin'in dövrde granitsan yapıp koyup hem etyanlardan edip dünya bilen hem işim yok dik kestim ben. Yok. O yok. Şol için häzirki ýagda yurdun içinde gelecekte ulu mitinglere, ulu protestlere getirir. Hükümet näçe şoň öňünde gaty dursa yurdun içinde grajdanski urşa getirir. Gurrunsiz. Sebäbi urş inni öz bilýäniyeti her bir orsun ýaşaýyşyna goýdy. Hem pullaryny duýdularny, hem öýlerinden çağalaryny alyp gitýärler, hem ýaş çağalaryny aladat etýärler, urşaça mutorjak. Inni oň çağa hem ýetişip gelýär. Armiýa gitmeli, urşda ýa ölmeli ýa invalid bolmaly. Bu urşa pul bermeli. Dünyada o ekonomik blokada da hemme taraptan günme öz nemesini görkedik gelýär halkyň ykdysady durmuşynda. Şol için orsun içi öňküden beter bulaşar. Dogry. Inni menim öz versiýama aýdynna. Haýdy berse bolar, mümkin başga berse bolar Muhammed Ağa. Ham bolmaly, men ham bolmaly. Ýöne men öz versiýama aýdyn. Birinji, bular ýadyňyzda bolsa öňkü saýlawlarda Sapçağa goşdular. Sapçağa goşup şu gelini goşup bir demokratik opozisiýadan biri, liberal demokratik opozisiýadan biri ine garşydaş konkurensiýaň esatyna ine Putin ýeňdi diýip diňe Putinin statusyny güýçlendirmek üçin goýdular. Elbetde Sapçağa ses berilip bolýan, onça ses berilmejek belli boldy başda. Bular şul ýanky saýlaw tehnologiýalaryna şunu ulandylar nadejdyny. Şuram açyk bir 5% ses çöpler ýöne ine demokratik opozisiýadan ine biri demokratiýany isleýän Putina garşy ne konkurensiýa esatyna Putin ýeňdi diýip öz ýanky Putinin ýeňişini hümmetini galdyrmak üçin goýulan başda bir roldy. Ýöne muny opozisiýa hemme öz vekillerini, yerli vekillerini galdyryp, şuna ses berdirip, bu statusyny aýyrdylar. Yani kaldırdılar. Öňkü statusdan gelip çykdy. Kreml näme etjegini bilmedi. Bulaşdy. Sebäbi ssenariýadan çykdy ýa oýun. Inni şu ýerde näme etdi Nadejdyň? Bir zady öň SVO diýerler-de, spesialny waýna operasiýa. Inni şu sözi waýna etdi. Öň waýna diýenler tutup basýardylar. Ýanymyzda bolsa. Inni şol Dağlaşar hökmünde waýna şol uruş diýdi. Bu spes operasiýada uruş, men şu uruşy durulmaly diýip. Inni uruş sözüni girdi. Inni Rossiýa uruşdy. Ol bir. Inni uruş diýmek, inni gadagyn näl? Sebäbi onu inni Dağlaşar diýär, hemmeden diýär inni ýanky gowşdy. İkinciden zady ofitsialna Putina garşy çykyş edip Dağlaşar hökmüne çykyş etdi. Diýmek içinde hemme Putina garşylary ýygnady we görüşüp bolýan ekeni. Howa biz utullyk şu etapda ýöne görüşüp bolýan eken kanuny ýoldadygyny görkezdi. Üç bolýan eken. Üçüncü, egerde Putin hakykatdan ham öz saýlawlaryny valorizować etjek bolsa da, ýani hümmetini hakyky galdyrjak bolsa, onu hökman suratda şurýal demokratik opozisiýanyň biri. O klonlar bilen muny hiç bir döwlet şu saýlawlara hasap etmeýär. O gadakla delegasiýasyny iberer. Türkmenistan bir deregine 5 tan delegasiýa ibererde onu tasdiklar. Ýöne ol hasap edilen o dünýäde. Diýmek Putin'i hökman suratda Nadejdyň ýaly bir özüniň adamy gerek.
5% alıp utulur yani. Yönü Nadejdin 5% değerle Putin'i utubilecek adam boldu. Başta şo değerle onu utubilecek adam oldu. Inni Putin alsa da onun nehemeti var. Birinci, ugalovny iş var. İkinci, Evroparlament, Evrokomissiya yürüytü, rezolüsiya çıkardı. Putin ustoda Mart'ta geçen sayılarda ustoda şunu prezident deyip hasap etmeli, hiç kim elini yankı vermeli ve şunun bilen hiç bir kontrakta bağlanışmalı. Demek, Russiyan gelecek postu, gelecek prezident vazifesi çılçırımlı. Şu vazifem hümmetini kaçırdı Avrupa. Amerika'da onu kovaladı. Indi demek, Putin saylanar, yine önküsiyal bolor, uruş devam eder. Gününden halkın yani qaharı qalar. Hemmeti Nadejdinin karşı yani tarafına üyüşüp rejim represiyaları güçlenip başlar. Sebebi on siyaset yani seyrediş derecesi 20. asrın yani o Sovyet Soyuzu'nun NKVD'nin seyrediş derecesi yani. Türkmen kapı karşılık görüyor. Şöyle de bul olsa ya revolüsiya iteler ya da ulu kapma karşılıklara iteler. Yakutiyadan başlar, başka yerden başlar. Yani Tatarstan'dan başlar, şu taraftan başlar. Perivarot'un bolmağı mümkün. Perivarot. Abi Kreml'den daş yerlerde yani Kreml'in gücü pes yerlerde başlardı gelir sentra. Demek gelecekte siyasi perturbasiya, turbulens olur Rusya'da. Yine Türkmenistan ne tesir olur? Türkmenistan'ın dayancı, Türkmenistan'ın diktatörünün esası gollovcusu Putin. Putin ayırsa şunun fundamenti diye. Bunlar halka karşı yıkıtak ölür hali. İstenlik bir etraf kurbanını yıkıp biliyor. Men velayetine kurun ne demek? Her velayetten bir mün adam alsa onu bulur kaçık gidiyor. Sebebi inni Putin koşunu ivet bilmiyor. Öz aladasını çöt bilse şükür eder. Ne şu derece biz galyat biz Nadejdin utsa bir de amatlı, Nadejdin utulsa da bir de yankı nimeti yok. Sebebi Rusya'nın içi turbulensiyasına giriyor. Yani buluşuğa giriyor. Demek önküyalı Kurbanlı Berdimuhamedov gollama. Şoň için bir de men ön aýdyşmaýaly täze äpişke mümkinçilikler döredip başlaýar. Biz şol äpişke mümkinçilikleri giňelip bilýäs. Ondan gapy ýasap bilýäs. Sen kan döwüp geçip bilýäs. O Türkmen halkyna bagly. Ini Kurbanlyga bagly. Men ine şonu düşünjek. Murat ben burada ýene ýani Ýewroparlamentin içinde bir tane ayal var. Näme ady? Nadejda burada diýär. Garraýaly Ýewroparlamentde deputat bolup duran Ordiýadyň agentigi. Men näme diýjek bolýan ýa-da bu gepim bilen? Dün Amerikanyň içinde bir tane uly lobbyist topor Amerikan döwleti bilen ýakyndan işleşýän Iranyň hökümetiniň döredeni eken. Onam çıkardılar. Ýöne çıkardılar. Şu wagtda dünýäň gözünde indi Putiniň bilýaniýeti pese düşen için indi şon ýanak döredilen toporlar tapıp başladılar. Bir de Mersinki topor tapdı. Bunlara indi yol vermeyek. Bula indi aladasyny ediverdi. Şu atla men näçe ay bundan önce näçe nemeleri men şu pırtlajeniyany verdim. Naushni iş edim orf politiklarynyň öňkü Sowet Soýuzynyň son orf politiklarynyň bilýaniýeti Orta Aziýadäki pravozashitni opozisiýa toporlar döredip şu diktatorlar hyzmat etmekleriniň roluny şoňsy näder naushni iş ýalyp otyrlar. Şuňa şol ki bulan hemmesi biz şu at şo bewetden hem geçip oty. Ya bula işlemeli bolarlar agentliğini tubut etmek için bizden hem beter işlemeli bolarlar. Yoksa da türmeye giderler. Çaresi olmaz. Ola bizim Avrupa'da oğlumuz yani Nur Pasir çıkış ettiği miting koyuptur. Galandiyada atkaz veriptirler nemesine. Şu priyama uygulayas Helsinki topor. Şu karamdağına hat yazıp şolara berdiren.
Bizim oğlanlarımız, aktivistlerimiz köseyenler şunu. Putin'in döredelleri şunu. Putin'in diplomatlarının döredelleri. Bu şolardan biz dinmeli. Bütün yerde din oturlar şu an. Bütün yerde. Şun idinle hemme yerde idinle dedi yani. Azatlık Radyosu'nun başlığı Tacikistan hükümetini işleyen eken. Tacik bölümü. Hemmesi şeyler. Şol için biz şulardan dinmeli. Hükmenem dinler. Ulu işim şu hatta alıp barmaya şu hatta. Şol için şu hatlarım ayırar. Var ya eyyem. Halk hareketini edilersin. İnni kolluğlu önküden kən güçlenir. Ön bir tofar bigotle vardı. Şun yana karamlardalar. Bigot bolyadı. Her götberençilik ettiler şular. Bir de miting ettirmeyecek konu. Pasolstvalın önüne bardırmayacak konu. Halkı çıkış etmeyen hiç yerde değil. Korku sen onları topun önüne nimet ya nimet miyaset topun önüne ördüp onları bu işini miyasaya uğrayan deyip dillerini bokurdaklarını yırttılar şunu. Hemmesi şoları işleyen. Yoksa hiç vakt beydimeller ha. Haydi bir prava zaşitlik. Sen hakkın kora pasolstvan önüne barma dedin. Haydi verdiydin şu. Inni bu karamda biri inni. Vatandaşlar bir daha da düşünün. Öne çıkan adamla aktivistler her kaysının öz probleması var. Öz problemasını çözecek olup her yola başvurupturlar. En sonunda mecbur olup pasolstvalın önüne vardılar. Mecburi yerdeydi gelip ekranına olsun çıkış etmeli oldular. Ola istenlik vakti aynı men yağdadım deyiptiler. Hiç gurrun yok. Bir hükmen ekrana çıkanı bütün emir revolüsyoner bolmalıyan zat yok. Eğer şon yanak deyip boldu apasını. Sebep şon yanak adamlı ondan hükümet alfa olun öldürür bela oluyor. Şol için aktivist diyen öz hakkını talep edip köçer çıkıyor. Bir gün ettin, 2 gün ettin, 5 gün ettin, 10 gün ettin. Bu haramdağda hacıyıp dahi gelip birinin yaşaptır, bir öz meselesi var. Gerek yerine hakkını talep etti, kahramançılık görkezdi, hiç zaten çekinmedi, bir tuvar istevlerine gitti, yurduna gidecek oluyor, ay bağışla ben hakkını talep ettim diyenini, şunu beğenip saytına koyuyor şu karamda. Sen gözevine getir, gönde, bir kaytım şundan sujet yadan polara etmeli. Şu öz hakkını talep edip, köçe çıkan adamların mecbur et yerde ekrana çıkıp, ay prezident bağışlı deyip ayttırar yanak et ya deyip şuna kaytım sujet hayırlanmalı. Bula beğenip koyuyor. Neke tapavut ne? O zaman gattoq belläkişdiňi ine Kazakistan'a protestler boldy, Özbekistan'a boldy, Rossiýada bolupdur, bütün dünýäde bolupdur. Hiber pravazashytine çıkıp ay siz adamlary oğdak ýadak diýen bir Yok. Hiç yerde. Hakkını talep etmeyen hakkı var. Hacıyevan Gurbanlı'dan kem yeri yok. Önkü zamandan, önkü asırdan, önkü asır düşüncesi bilen häzirki 20. asıra tediyor. Ya o düşüncede, o hizmet et ya. Düşünce olsa ben düşündürüp bilecek. Bana ağzımdan gelen adına etti. Şu başında başlandı. Ay sen eğitken etmedin. Telefonu ağzında gepleşiyor. Ey akma sen halkı kaldırmasan ne emesin koracaktın? Evet. Sen hak ne mi verdin Muhammed? Ben barıp ona varıp aydanım bilen verdim. Ay bağışlayın ben bilmeyenlerini hak verdin mi da? Sen hareket etmeli. Konfederasya etmeli. Ondan hav. Ferem. Meselesini çöz. Yoksa da güç olan mı? Güç olansan sen bunu engeldirdin. Sebep devlet sen elinde. Pul sen elinde. Güç sen elinde. Yanak sen elinde. Birce tane şaktan attırtmar nimeli. Onun borcu şu. Halkın yararı yok. Halk talep ediyor. Eğer halk bir yanlışıp ne doğru hareket etse de gene sen münaka. Sebep sen ne için şun hakkın vermeni, şun mecbur edip durun başka yola gitmeni. Abdullah ayıp etmedi ya. Görüyor musun halaki? Nerede bulan bir amık? Eğer de şular gowy işlem bolsa, onlar bir diýalyklar öňe de çykmaly. Sebep haklar gowy. Yo, öňe çıkarsa da aytjak bolýar, bende bulan işiş halk. Ya hökümeti yani haklaryny goralar diýip. Ha o? Öz işlerini etmeyen işleyenlere karşı uğraşıyor.
Men şunu aklımda. O şu var, Avrupa'dakilere kömek etmek näme kıyınçılığı var? Türkiye'deki bizim aktivistlere kömek etmek näme kıyınçılığı var şu? Samolyota menip gitmeli şu an Galandiya şol. Barmalı ho şeyle canı apasın. Abim hat ya yok canı apasın dedi. Yine de begeniye onda bir yerini koyvertiye de Farhadı vurdula gençtile murad ettirdi ya. Burup gençyen olsa onu ne çünkü hat ya aktivistlere hizmet etmeye Türkmenistan. Yok önde ne ahirli bir haramdadaşılık etiyor. Türkiye'de kaptalı granitsa Bulgarya bilen anı kaptalını 1 milyon Türkmenistanlı yıllap kul bolup kedip otildi. Kul. Görüp otip bir gedek gidip şotada şolan hakkını talep ettirmek için ya şolan meselesini realni barıp görüp dokumentleştirip ona varıp şu problemini oğladıp bildiler mi? Ne için etmediler? Görmeyediler mi? Kerdiler mi? Gördüler mi? Haçanım öne çıkarlarını ondan ne et diye yok etmem diye. Böyle olur koyulur ya oradan bağırı tok yok dedi. Bizim görüşümüzde tok yok. Dine böğüt olup duğulur. O doğru da. Ya başta işleyerdik. Şuları verdik. Köp zatlar kömök ediyorduk. Başta ondan birden bir de karşı uğraşıp başladı. Ben düşünmedim. Biraz daha dedim dok ağından tutam dok. Onu görüştürüyorlar daha dediler. Bunlar bir daha da düştüm. Yani öňe çıkana karşı uğraşıyor. Näme sebebi bular hemme de şunun üstünden geçmeli. Bular yani diktatoriyal şunun üstünden geçme, şuradan ruhsat almalı. Şunun yankı ırdaçılığı bilen biz hareket etmeli. Biz adat döwletiň adamlary. Biz adat pikirlerimiz var. Biz adat görüşüp bilýäs. Biz istendik öz strategiyamyz bilen görüşüp bilýäs. Ýöne bizim maksadymyz bir. Biz şu diktatoryny aýryp Türkmen halky ahir demini, howatyny adatlıkdan almaly. Bolunni. Ol arkadağa bağlı, Türkmen başa bağlı, hiç kime bağlı olmalı. Prezident halka hizmet etmeli. Boldu. Toçka. Beýleki döwletlerde, beýleki bütün döwletlerde ýaly prezident öz halkyna hizmet etmeli. Başka yol yok. Öde Tokpatuli näýli işleýär. Ruslar näýli işleýär. Gör, günne Türkmenistan içinde işi şol etýär şol. Täsirlen. O bolsa diňe uruşturýar adamlar. Diňe etmedi. Ay men bilemok näýli muň ýanky maksady näýli muň ýanky O maksady belli o. Awa. Ýöne edýän işe bütün opozisiýa garşy. Men şonu düşdüm. Şunu goýan adamlar Türkmen News, Tuhbatulin, Hanamow, Arazov oturup pikirlenmeli. Şunu goýlap siz halka garşy diýen. Yo men pikir etmeýän. Orazy bilemek ýöne neme o Türkmen News'da gollanak ýöne kardeş hükmünü görýär da. Şol hükmünü o gollanak men pikir etmeýän ola gelip şonu gollasın. Başga adam tapmadylar bu. Doğru. Vatandaşlar, Muhammed ağa, yine şol bizim temamızda gaýdyp gelelim. Yine Boris Nadezhdin Putin'in şansıdy, Rossiya döwletiniň şansıdy. Şol ýanky mягкая strategiýa, yumşak strategiýa bilen gelip ýuwaş-ýuwaşdan watany düzetjekdi. Rossiya ýanky Rossiya döwletini düzetjekdi. Olam intek dogly bellisi ýok, şol dogly atgat edildimi, ýanky ret edildimi ýa entek şun ýanky dara şäher hökmüne hatawy alınarmy? Ine 8 mart töwere belli bolar. Hormatly watandaşlar. Şoň üçin iki ýagdaýda da Türkmenistan üçin amatly. Bizim utulýan ýerimiz ýok. Ýöne egerde Nadezhdin utsa, onda mümkin Rossiya Federasiýasy, Ýewropa tarap gider we Ýewropaň halkary gurumalaryň ýani kanunlaryna boyun egip başlar da Türkmenistan ýa diktator döwleti gollaman gaýtyp demokratiýa bolsa bizi gollar. Ine şu zatlary gözüňe tutup biz şeýle diýär. İki ýagdaýda da Türkmenistan üçin uly bir ähmiýeti ýok. Häzirlikçe. Ýöne görür wagtyň ýanky nähili işlerin nähili gidişi boýunça wagt bilen işlerin haýy derejä barany görürüz. Muhammed ağa, men soňky berjek bolýam. Ine Türkmenistanyna adamlar maňa habarlar gelýär. Hem ýerden doýdular. Şular indi protesta çykyp gelýär.
Nägeligimizden bildirecek. Murada biz dinleýänem ýok. Biz bir-birden şuları tutup vurjak, öldürjek, beýtjek, eýtjek diýip aýdýarlar. Men şuları köpden bäri saklap gelýän. Kanun ýolly gidim, beýtmeň, eýtmeň, näme bolsa da biz terrorist bolmaly diýip aýdyp gelýän. Siz näme türkmen halkyna şu ýagdaýda näme maslahat berersiz? Bende bar dünýäň üzünde tejribe bolawada kahar bilen yani kriminal ýolly bilen ya adam öldürmek bilen bir ýoly alan ýeri ýok. Ýöne kahar kadamyny görketmeklik. Ol diktatorlarynyň kanun hereketleriniň netijesi. Şu hükümet näçe halka davet etdi? Näçe halkyň kanuny hereketleriniň öňüne geçdi? Näçe metbuat azatlarynyň öňüne geçdi? Hükümetin işgärleriniň edenetdiligine ruhsat berdi. Şonçata şon ýanak nasrayny opstwada galýar. Şu sebäpden hem adam hukuklar deklarasiýasy ýazylar. Bütün dünýä şoňa gol çeken boyun bolaşak. Şoň suçnasty näme? Adam azat eneden boldy. Şol azadym bolmaly. Şoň belli bir hak hukuklary bar. Şoňa hemme döwletde borçlu şoňa üns bermek. Şonu ýerine ýetirmek. Ta urşun büýdürgünçilik öňüne almak üçin. Netijesi şu, urşun öňüne almak üçin. Şol üçin eger Berdi Muhammed bu haramzadalar, yegerler gelip göwreli aýarlar, restoranlarda urup berseler, halkyny köse berseler, polisiýada köçelerde adamlar tutup kazananca pulun ağzından alsalar, immigrasiýon slujbalar daşary ýurtdan gitjekleri, geljekleri köseseler, öz pikirini aýtýan adamlara ýol bermeýän olary tarhatýany öldürseler, vursalar, gençseler, avar berseler, halkyň etjegi hem şodur. Oňa ne sen oň öňüne geçiplerdiň, ne men öňüne geçipler. Ýöne bir siyasi topar hökmünde biz hiç wagt halka on ýanak rekomendasiýa beremdir. Ýöne halk öz dandymdan uğranyp, öz ýagdaýyny çykmasy ýagdaýyny näme etse halkyň haky bar. Doğru. Doğru diýäňiz. Ine bizim halkymyz aýdýar, siz konstitusiýany gorap öwrenmeli. Şunem ertir prezident Muhammed Ağa bolsun, Akıl Zaparag bolsun, Murat Urwanow bolsun, Serdar Hajanipes bolsun, Soyunov bolsun tapap diýär. Biz konstitusiýamyzy gorap öwrenmeli. Konstitusiýada haklarymyzy talap edip öwrenmeli. Bizim çağlarymyz şonu almaly. Biz çağlara siyasata goşulma, sokulma diýmeliler hiç wagt. Gaýtyp hiç wagt hakyny iýdireme. Hakyň üçin dur, adalat üçin dur diýip terbiýe bermeli. Ine şu terbiýe gitdi bizde. Biz şu terbiýeni terden almaly bolýar. Egerde halk boljak bolýan bolsak, egerde hakyky döwlet boljak bolýan bolsak, şunkune Türkmenistan döwleti ýok. Ady iýdi boş. Öňüne kartinka ýaly Rabakov bilen Gurbanator bar. Başga zat ýok. Iýdina ne mezrit bir zat diýip bilýär, ne işliýär. Diňe Gurbanyň görkemen haraşýar. Ne halk maslagyna pampers ýaşurlar bir zat aýdyp bilýär. Diňe el çarpyp ýanky ýallaklap bilýär. Ne de ýerine ýetirjek hökümet. Ne de karetler. Döwlet ýok. Balans ýok. Şonuň üçin bir döwlet kurjak bolsak, bir halk boljak bolsak, bir Türkmen milleti boljak bolsak, haklarymyzy gorap, öwrenmeli we çağlarymyzy siňdirmeli şonu. Ine şuraya näme? Şunun bilen näme? Muhammed Ağa, biz efirimizi gutorýas. Size köp sag bolun şuraya efire gelip bize goşulýanyňyza. Indiki gepleşiklere çelli. Hoş sag bolun watandaşlar. Tamam. Murat işinde üstünlük ardy etýän gaýrat edip şu ýurt bizinki, şu ýurda ada etmegen bizim borcumuz şu. Şol üçin näme elimizden gelse edeýälik watandaşlar. Dogry aýdýan Muhammed Ağa, diňe bize bagly şu zatlar. Hoş sag bolun watandaşlar, gijaňyz rahat bolsun.